muallim, pedagog. Hatta men özüme köp tarapdan halipa dip alyan, halipa dip görýän bir şahsiýetim. Silap Ataýew. Silap muallim käwat öze ulanan sosial setlere kän girenok. Ýöne öz barada kän gyzyň gurrunlar bolýan wagtlar bar. Yani Twitter'da, Instagram'da Silap Ataýew barada. Silap Ataýew kimdir, nämedir? Her kimin öz ýatlamalarını paýlaşýan pursatlaryna gawat gelýär. Silap muallim size men okuwçy döwümde de muallimdiňiz. Men özüm 99'da 10-njy synapda oturdum da. Men Aşgabatda gelip işe başlamaklym bolýar. Ýöne men Aşgabatda okumadym. Men Körnäşde okudum ýöne. Men sizi şondan ýadyma düşýär. Yani näçe ýyl bäri işleýäňiz, muallim bolup zähmet çekýäňiz? Takminan 20 ýyllar bolýar ýa. 22 ýyl bärde tanışyp biz. Belki näýdi? Bir-birimiz arada köp zat bilmäne pursatymyz boldy, belki bir-birimizden köp zat eşitmäne pursatymyz boldy. Men özüme siziň bilen oturan märekelimde dogrymy aýtsam köp zat öwrendim. Näme diýsem, raz adam hani siz ýaňy başlanda öwrendiňizdi, doğru? Mugallim 99'da. Men 98-nji ýylda işe başladym Tejen'de orta mekdepde. Son bir ýyl soň misillerimi çekip berip geldim. Näle düşündirdim ki aýançlardan adym da tek Türkmençe okudan adamda jahilrak bolýan morunça olmasa täze başlamady. Ýöne energiýam jahilligini ýapýar bilen. Nememe bu misal näýe jahil samsyk diýenmi ýa-da akylsyz diýenmi ýa-da tejribesiz diýenmi? Tejribesiz. Himmedat söýüp bolmaýar. Meselem näçe muallim bolsam, näçe muallim şu pedagog okasam, ýa kitapdan bad öwrensem, klas berensem düýüne başga dünýä bar. Ýöne ýaşam bolsam bar, özüňi tejribesizdir öýdüň, da özüň akyllydyr öýdüň. Edile, ýaşam bolsam, özüň tejribesiz, akyllydyr öýdüň. Hasan bu wagt ýetirýän wagt geçýär. Birinji ýyl muallim bolýan, ikinji ýyl muallim bolýan, 3-5 ýyl geçýände ýoşadym, şu wagt etmeler kenim fitnekem diýip. Ana medýam ýaşlara şundayam. Ýaş bolýanda. Käwat diýler. Biram nime bar, mysal üçin gawat gelen bolmak bu Malcolm Gladwell'in kitaby. Katylykly kitap maslahaty, Outliers, şu tadabirlerden şunudur ýa-da bir adamyň bir işde diýen gaty ufaklaşmak üçin minimum 10 saat gerek. 10 saat. Şu kitaby gaýtdan alaly? Outliers. After kim diýdim? Malcolm Gladwell. Malcolm Gladwell, Outliers. Maşhurdyr. Pedagoglar üçin luboy işde adamlar üçin okulma o kitaplarını verdi. Şu tarzda diýenlerdi, oňa öýde barlyk görýän, galaklarynýa, sportsmenleri, hokkeýistleri, başga professiýasyna üpdilen adamlar gatlanýardy. Şu netijeler gelýär. Bir professiýada diýe 10 saat geçiren bir adamdan çekinmedi. Şol adam şu işi bilýär. 10 saat boldumy? Hasaplap gördüm, 10 saatdan biziň iş tejribemiz ortaça hasap bilen bir 5-6 ýyl bar berýän bolmuşy. Tak şu muallim bolan bir adam 1-nji ýyldan 5-nji ýyla kän tapapdy. 5 ýyl geçenden soň ýoşuk bilen muallimçylykda käwat oturýar. Aýan ýaşlaryň şikaýaty bar. Mysal diýeli, men özüm kän şikaýat edýän. Meselen bir täzelik getirjek bolan. Men näme diýsem, menden ullardan tehnologiýany köprak gördüm. Tehnologiýany köprak ulandım. Daşyryk dilini öwrenmäne bir mümkinçilik boldy. Daşyrykda 14 ýyl daşyrykda boldum. Azda kendi öz minenýän bar da. Bolýa men 39 ýaşymda, 40 ýaşymda. Benim mesela 60 ýaşly biri, entek ýaş bolýar. Oň arany men ýaş. Oň ýanyna. Ay misal o hoçuruk bilen baglanşyp bir iş etjek bolan bolyn. Ýok, sen onu etsen o bolar, bunu etsen bu bolar. Mesela sport sistemlerinde şet burjak. Ýok, onu edäme toprağyny zaýalarsın, eýdersin, beýdersin. Amuna etjek. Ay o taýda bir topar çykdy jeder. Ýöne oňa böwet bolup duranýar. Men hemme detallar pikirlenjek bolsam, men hiç kaçan maňa o şans gelmeýär. Men bir ýerden başlamalymy kämdiýän. Bir kimi professor joýnalykdyr. Dogry ýöne. Muallim şutda şeýle bir zatda başga professorlaryň hemmesinde de badip hasap edýän. İş edince kämilleşýär. Ona birinji
işlediğiniz kemilleşen. 2. Yönü işlep kemilleşilen bir hüner değil mi? Sen özsün işini. Men ulluğan şahsi fikirmeden molumlarda, yaş molumlarda pedagog konusu işin adamı görüyen kemçiliğini bir fasal ediyen. Wagtyň geçmän adam kemilleşenler elbetde. Mektep ütkäpdiler, saat ütkäpdiler, iş işen klasy ütkäpdiler, işen wezipä ütkäpdiler. Ol adama garandyra bilatda ýöne özüni işlemeýän molumda. Taşyn käwat mektepleri seminarlarda şundan çağırlandy men diýendim. Molum adam multipradym molum işlemedi. Özüni işlemeýän o da birinji. Üç bu kana garaşmaýan. Seminarlarda gatnaşdym men de. Özüni işlemeýän molum näme şu oňal berden ne sebäbi eğer bir adam istediği profesör bolsa molum şoň goňda men şu işi bilýän näme bolsa bagşan tutady bilmeýänligidir ýa-da gotordy duruşan. Men şu işi bilýän näme diýen bir adam. Soň ýokdy jepon. Uje öden ýeterli hata edýän bolsa uje ola da başly ýitirdi ýa-ni. Uje öden hata ýeterli hata edýär. Ösçe soň ýokdy, çäpýär. Çäpýär ýok. Ýöne bir adam meni ýerle bilýän näme taşyn aýdaly oturup durup işe başlapdy. 3 ýyl 5 ýyl oturýam. Men bir şey molum fasal edýän özüne. Uje ol doğru fasal edýän. Sen tek ýan Malcolm Gladwell teoriýasyna git 10 mufagadyň tekini doğru dälmi? Ola birinçisi. Ikinjiden sen şeýle professor başlapdyň. Sen ýygdyr ýolun kemilleşdirmeýän bolsaň, sen näçe adamyň şeşmeli doğru. Öyle bu haýsy bir adam mysal diýelim men 60 ýaşynda adam 60 ýaşynda kompýuter görmedim. Ýam zreňe gidipdir. Men bu adamdan hem şun kompýuter öwreden ýani ýa-da şu ýaşymda men kompýuter öwrenjek bolýan, täze daşyryk dilini öwrenjek bolýan we kemillikden diýjek bolýan adam o dämýär başlar. Başka ökman täze bir tehnologiýa öwrenip baglanşyk bilenler. Bäde asyl mesele men pikirimçe adamlaryň işleşmeýän tehnologiýasy. Taşyn oňa tarapdan da geçen ýylda bir habar bardy. Xitayly bir ýaşly 80 ýaşynda ingilisçe öwrenip başlapdy. Öwrenip duramsaň. Mesela. 80 ýaşynda. Üniversitede kana ýaşdy. O da bir netijeden öldü. Näme şu 80 ýaşda üniversitede? 80 ýaşynda hop öwrenip durum başly. Bize gen görüp bilir ýöne. Neçe fakta söýsü fakta. Doğru hakykatda diýdi. Ýöne bäde men gije bolýanlaryň molumyň özüni kemilleşdirmediň çägi ýok. Ýani pastiýan ýörsün işimi okumalym, daş öwrenmeli, täzek meselem. Iň elementarly bir molum bir mektepde başlamam tapany gelýän alqalyda bir zatly. Mesela ya da aýdalym tapawatly ýene-tölen mesela tapawatly professor işe ýene-tölen işe şoňatyn öwren galýar bir zat. Ya da mesela tapawatly çağırlar başga mektebde başlaýar görýär. Daşary diýýän başlatdyr görýär. Ya da pedagoglaryň baglanşy tapawatly teoriýa okuýar, tapawatly kitaplar okuýar. Uje dünýäde şükür adam. İstediklerini öwrenýär, keldi başga geldi we ýerge ýawaň ýankyny odan adamı da köşetilen şarkılar yaşanmıştı. Ulan bile yaşanmıştı. Adam o eciz tarafı, eciz nokod değil mi? Çağalar, bulaşan. Köprünüz doğru. Çağalar meselesinin adı mecildi ya. Molum şu ama gıdıklı tarafı şu, bana kıyın tarafı şu. Sen çağaların işleşi ama sen adamın işleşi ama sen çağaların işleşi. Entek adam da, entek o çağa. Gıdıklı çötaydı. Yani mesela men birinji gelip işe başlamda birinji klasda işe çıkardım. Birinji 98-nji ýylyň güýz aýlardy adından çykma. Birinji klaslara gelip çağa bir ökeşek bolýan, mesela eline tutup bu çocuklarni ýatyrjak bolýan çağa birinji klas senin täze durman. Şu wagt ýadyrak çağa aglaýardy, ýadymdan çykma. Gatmen gelmär. Ýöne asyl häzir eleşim küçük bolan bolsa mesela men hemmek şey diýdim. Hökman birinji okudyp görünýärdim mesela. Düýünden başladı dünýä. Düýünden başladı dünýä. Birinji klas işe görmek gatýyt köşüp boldy da. Birinji klas başlanýan okudýan molumdan jany beýkarlar diýmen. Bilişme öýmen ullar işleşýän. Bu klasda elinde işe görmek. Başlanýan şeýle işletme adama gadandyran zatlar bar. Orta sınıfdan var. Ul klasdan var. Deňden. Ondan şaýry işleşýän ama sen uje näme diýen profil ýutlap başlaýan uje kim bilen näme gürleşmeli, näme aýtsan bolar, näme diýsen bolar, hatda käýä mesela. Uje näme käýemeli bar kilim başlaýar. Näme käýemeli. Näme käýem düşünip durýar. Anjytmadan şoň täsiri. Bugün diýmeden gözläp başlaýan taşy. Moşka agresiw edýän, gatrak edýän, sesini atalýan. Ýöne käwat aýlat diýen käwat zatlary, käwat gülüp diýen taşy.
Onu yoş onu öğrenip gelemezsin sen bu yüzden. İşte bir şey öğreniyor. İşte kalanların şomam öyle bir neme değil. Elma. İlk sonunda düşündüğüm kitapta dedim doğru da yönü. Şöyle bakalım da. Kitaptan kopyada öğrenmeyi, ediyor yani işte öğrenmek. Ne bu nilemeydi ya? Köplerim ne diyor? Şu var. Hükman öğrenip bolanı kabul eden işte köpler öğrenmiyor doğru. Kâradaktırın teorilerden eminle praksini öğrenip bolanı. İşini öğren. Yönü teoride gören kâradaktırın. Men pikirimçe şol yankı öğrenecek adam kesin çatlandırıyor. Hasat öğreniyor. Teoride görmüyor. İki Tolstoy'un bu sözü adam köpler yanlış öğreniyor diye. Yönü hem de yanlış öğrenirse oluk yaşanır. Ondan sonra kâradaktı öğrenmek için hükman yanlış müdürak olmalı. Ben de başka kişinin müdürak olmalı. Öğrenip böyle şeyden müdüreye onu müdüremeyecek olmalı. Molumsun için şuna adaptar. Bardı. Zaten bir gedek gelmiştim mi? İkinci onu söyledim. Böyle yönü başka bir kişinin yanlışını görüyamadım. Şu yanlışını bitecek çıkarmam. Demek şu an hareket et yanlıştı. Neme değil mi? Şunu hayatırak koyayım. Şunu etmeyecek koyayım. Şunu yanlışmayacak koyayım. Diyelim tartış. İstendik mesela. Molumsukla bağlanışıklı. 7-24. Sapan istenik vakti. Hareketine vakti. Başka ölmediğin şeyler vakti. Başın getirilecek. İstenik kağıda edeceğim. Birisi okudum. Öyle seyahatini yattan çıkamalı. Molum yerimde ama nasıl oluyordu ona? Aslında seyretsen lag iştahdır. Hem adamımız koça çıkamadı değil mi? Nasıl oluyorsa? O görüldü. Öyle hem mektebe var ya, qarı görüyor. O portföyün geleceğim oraya. Tapacak. Senlik mi? Hem benim şolam adamı görüldü öyle. Çağım mı? Daşın ahlakladım önce. Aliya da var. Yönü sen numaracı görüldü sen. Sen birinci görüldü. Doğru da. Sen istenlik edim kılımın, sen hareketin, sen daha değişen tema, sen eğneşirin. Hem de çağırıcı oğlan adamı filtreden geçip oturuyorlar. Sen istemedin mi daha şimdi? Yönü safa gelirsin oyun aydarı koyduğunda bir marka yaralı olsa, oğlandan biri oğlum kutlu olsun deyip biliyor da. Söyleyemem daha şimdi. Ya adam daha şimdi aydarı. Telefon, doğru 18 telefon telefon olsun. Oğlum mutlu olsun diye biliyor. Sonra bağırıyorum. Bir taşından şeyle hata ettilerken görüldü olmayan yağlıdır. Sinir bilmeyen ya. O kan film. Sıkatsınçı da çağırıyor. Çağıraksınçı oluyor. Bırak şu var. Sen yıkıyordun. Sen atölyeden 25 yaşından çağırma. Sen film alıyorsun. Ondan biri şu parkın görmedikken şu parkın duyuyor da. Ondan altan görüldü. Benim yakınçılık çeker misal dükkanı bazıları aylemana çıkan oluyor. Bir şota yöne şeyler gezmene çıkandı. Sakalmal çıkmalı ya üstü başıma timarrap çıkmalı, normal çıkmalı olmaz hazır. Okuçum bir qavat gelip salam olayım diyenler üstü başım salam saç bolmalı der. Şol feryan adamlar kendi otuyordu men o derece men önlemede. Daha şimdi top oynamam zaten mektepte spor salonunda gören çağlar var mesela elmeden men galstokta sakal fiyerlan katımcalar bolan mesela piyava top oynayan çağlar. Zaten toyda tomodu görüşüp oluyor kâvat. Zaten edil onlar bir rahatlığıma yok. Egin başlığına bağlanmış bir rahatlığım yok. Yani hon kanşa çeşiyorum neme bolmalılar. Ama misal diyelim en az neme sila batay moğolim olan benim oğlan bir öz taş kursu var, kuru var, klastaşlar, kurstaşlar var. Arkayına oturuyan gülüşüp değişip oturuyan belki kurşovları vardır. Arkayına erkin gürlep belki. Bağıl neyle kolya adamın şeyle bir adam yapsan çıkmanla merdan adam yaş ilerle yani. Yaş ilerledikçe Türkiye'şiyenler değil mi dostları yakın adamların sana adal ya. Yine talamam bir aylık versiyon. Bunun 15 yıl bunun. Şu var. Şunun yaşında misal verdim. Bizim şu başındayız. Doğru. Yöne bizim apşey yeme neyle kolya bir öz hünerimizle bağlanış adamı hafif kapatmış yapsa. Mol. Usul birleşmeler, seminerler, yığınaklar. Umman işleşen adamlar. Daş dönemindeki bir orta olan adam köpütü pedagog. Yöne 10 yılın bir dar galipler yok yönü diyecek olan adam. Arkayın diyor. Tamam şimdi arkayın diyor mesela. Gumuramet meselesini ya bir tema açık getirmeli mesela. Yani ben bunlar da zor. Yani bu ok çağırır, sen şöyle dedin ha. Sen bu
belki adaty bolmadyk ýagdaýymyzda ha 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 diýip bir gaýşaryp oturanyny okuwçy görse şonu göreldi ýa-ni aýyp silapma bolmam oturana kenäý diýer ýa muňaly bolýana kenäý diýer pikir galarmy? Onyaly nimeden gaşardın, gaşarak durardın, doğru ýöne edim. Onun problemi de var. Bu problemi de yok. Onyaly ýagdaýda ken doğru näse kendimi de bolamdy. Yani öz ýakyn adamdan bir rap bolýan. Ýakyn adamdan bilen arkaýyn oturýan gumramda diýen gülşän diýişen. Ýöne şeýle bir gatda sen karakterin var, häsiýetin. Aýdar sen değişen adam bolsaň, ýa-da mesela ýüzünden garyýan bolsaň, agyr adam bolsaň, gurup adam, gödek bolsaň, agressiw adam bolsaň, sen hylasa bar akyllyja, ümsüzje pişek bolup bilýärmi? Doğru. Sen şu ýanky sendäki duran ýanky, emma duýgular sen büyük häsiýetin hylasa da otlaşyk. Mesela men sapak geçen wagtymda sen çagaly ünsin jemleme üçin kawat değişmän halym mesela. Nämetmeli 30 kişinin üzünde mi ben dersen? Yöne mıdı näme diýär çağ ýürüň içe mesela aýdym mesela. Sen şeýle de daşynda düşünýäli değişip burlaşyp bilýärmi? Ha, o burlaşyp bilýär. Kim bilen ýöne ýakyn adamdan değişip bilýärsin. Ýok sen eger hakykatda TV-gatda da sen şeýle bir ýüzünden garyýan adam bolsaň, görlemez hyn adam bolsaň, sen baryp 180 gras ütkep bilýär ýaklasy. Yani sen şu TV-ýylyň klasada gorýan, dowam etdirýän. Şeýle normal durmuşda sen dowam etdirýän. Seni millet şeýle tanýar. Sen ýa-da hoşulaň, sen aýsan ýakyn bolan işleşden kärleşin tapajak, sen uje peşatla praptyly goýýarlar. Ýene ýaşlar ütküdimi? Ýa-ni öňkü döwrüň ýaşlary bilen häzirki ýaşlar ýa-da öňkü döwrüň okuwçysy bilen häzirki döwrüň okuwçy profili farklymy? 20 daha boljak bar. Bolmaly, lakin täze. Wagt geçdikçe adamlaryň maksady, gyryklanmalary, dünýä garaşy ütkeýär. Yok, man çeýetler ütkeýär. Şoňa adamlar ütkeýär. Yani 20 million hoşa mümkinçilikler şu wagt hoşa mümkinçilikler deňler mesela. Aýda. Mümkinçilikler ütkedi. Çeýetler ütkeýär mesela şu. Ondan soň mesela aýdalym mesela şu wagt okuýan kär okuwçylar men şoňa kakalaryny okudypdyr mesela. Mesela. Indi olan garaşy dünýä garaşy başgaçarak çağalaryny yani çemiliş usullar başgaçarak mesela. Ütkeýär, hukman ütkeýmeli. Elde şo profil saklap bolar diýmek boldy. Ýöne deňeşdirmeye gidip geleni ýa-ni hukman sen tapap düzeltme bolýar. Ya ülkede kantama bolup bolmaýar da. O täzirçi bolmaly, hemje täzirçi bolmaly ýöne şeýle bir zatdan näme-de täzirçi bolmaly. Olar bir. İkinji sen näçe täzirçi bolýanym bolsaň, belli başly garyplar bar adam. İşleşen okuwçylar taşyn, işleşen adamlar bilen gatnaşygynda dürüst bolmasy, dogry bolmasy, edepli bolmasy, aýçyk diyeceksin, oýlan pikirler bulýan bolmasy. Men nima bolmak onu nezere diýamazsyn mesela. Beler standartlar şu durmaly, hukman bar. Sen şu standartlara görmeli. O sen şu görmeli, sen sowulmaly, sen şunu talap etme. Ne zamana diýär adamlar okuwçy men şunu düşünürdim. Şunu öğrenmemi istedim. Indi şundan sizden soraýan, öwrenýän. Öwrenmeli men şu barlak göjek diýär. Bu da dünýäde umur. Sen belli standartda gökölmeden, belli standart ödün bermeden okuwçyny toramak barçyk nimeler tersiler bolanmady. Baram şu ortağa çykyp wagtyň geçmegi bilen. Sen molma dedim da şu näle kekar awtoritetni kär ağaýly kär şeýle arasy şeýle muhaddirs hataplanýan ağaýly filan hataplanýan kär diýär. Bir sen molunçu kärni, molunçu görýpedini nähil ýerine ýetirýän. Sen şuna nähil baha berýän. 2 sen molma. Saçın bir okuwçymyz var, bir de ul hormat goýýar mesela maýda. Nokma okuwçym bolmagyna şunu aýdylar. Sen saçyn bir iş alyp barýan, sen bir dostum, sen işleşiň var, sana ul hormat goýýar. Aýdylar, sen bolsundan artykmyşdan hormat goýýar, sen syýly ýaşaýan mesela. Sen näme çok goýan şol adamy tundurmajak bilen, dogrymy? Bolmuşyl geleni. Sen molum, sen okuwçyň var, sen gatsyly ýalar, sen agry ýalar. Sen ulgan gazargym bolsa, maşaly ýanyna. Sen şu duýgudur ýa. Men şu adamlarym maňa bolan syýy hormatsa nasip bolmadan duýgudur. Bolmaly şu. Özüňi bir çeýtire diýen, özüňi bir baha berýän kärme plus ýanhamma. Men şeýle hata edin. Başy aýda sizin işiňizde, hünäriňizde, adam käşiliginde
öz işine de çemeleştiğine de kul baka veren adamlar var mı? Var. Şol adamlar münasip olacak olma. Şol adam veren bakalım münasip olacak olma. Moram tutuşu kıyımlar. Enatalar ütködümü, böyle okuşlara düşündük. Yine tavarın nihayet kedikler. Ütködü dediği hem doğru, ütkömü dediği hem doğru. Yine telminde ama yine tozu şeyle var ya da çağatını feredilmeyini, çağatın iyidilmeyini, çağatın gıdıklanmağın, ayetin verilmeyini, o ayetin vaxt sarf edilmeyini üstleyen atın. Men ne böyle atısı ya? Kim istemez mi? Kıyınata böyle. Ba. O kıyınata böyle hep çıkmadı. Şeyde var ya da ya o mesela için yine tabii iş yaşayan ama mesela şunu men diyen mesela böyle var iş mesela diyen yine talara şimdi çağın iyi diyen otaş. Kostayan çağ olur. Mesela tapaktan daş böyle tapağın içerisinde tutulan böyle şeyler var ya da var. Yine de çağın iyi demek birinci. Onun çağın sever. Men o çağın için vaxt sarf ediyen kelama diyen zahmet çeken gerek o ekstra işleyen o çağını yine de çağın iyi demek olsa belli wagtdan sen şunu diýän de bir gün bir hepde bir aýdan iýje hakykat olarak men kelläme atyp berýän diýän sen şunu. Eneme diýen okma ol gaýta enata. Men şol wagtym bolmasaň çağa öwretmäne ýagdaýym bolmasaň saňa berdim de. Ol seň işin sen aýlyk alýan diýen okma enata. Diýerýär ya men sormadan şondan şonu diýen enata bilen ýene 30 sanyň çağa 20-30 çağa men ýekese de or 20-30 gün sen klas ýoluşylyk ne diýäň? Bu ni klas ýoluşylyk diýen aýda sapa ýedýän aýda ortadan tapawtyklar berýän mesela. Şol hem mesela fiziski psikik fenkellerden hem boyunun eğildi de şu. Kâva şeyler ýagdaý bolýan. Fen hem okuşyla işleşmäne, fen dünýäne talap bilen gelen okuş işleşmäne hem wagtyň güýjüne metýän. Sen başardyň, ne edersin, netçek bolarsyň. Ýöne hem adam molum alıp çıkardığın için doğru ben kaydı. En azı hem adam olmayan şeker var. Yöne kâve mesela dörcüler görüyen volin bir problemin büyükse en azı çıkıyor ama sözünü kıynandır yani. Sözünü kıynandır. Mesela aydan en azı bir aydalı çağda bir ömür çıkma orada mesela geçen bir vaka oldu. Suutnameteden kovulmakman. Bir okuyucum sapaklı petrek. Bunu bir küçülmem dönem. Sapaklı petrek okuyucumu ikiliyken şeharetti. Bizim sağda yuvuşu görülüştük. Nukun gayret et şeytim, nar çıkartın. Ağacım peyda etti. Ondan enata da deydik. Ağam, şimdi sapakları petrek yönem ben görülüştüm. Size mi görülüşüm? Açık nime olsa, sapaklarını düzeltişi olsa, burada soğuk çıkartıp vereyim deyip. Mesela bol yani. Çağı hakikaten açık. Sehacı tiyeceğini, rahatını düzeltti. Enatadan soğuk odaklı etti. Neyme soğuk odaklı etti? iPhone soğuk odaklı. 7. klasda okunca. O mu yaratmış o? Indi soğulat demez. Ola. Yani iPhone gerek gel 7. sınıfta okuyacağım. Hani men şonu diyecek. Men pirimce gerek gel. 7. sınıfta okuyacağım. iPhone'a mehtiyacı yoktu. On maşin geliyor, ekliyor, getiriyor. Ya avtobus katnonun meselesi yok. O yöne 7. klasta bir neçe 2004 diyorum iPhone verildi 10. sınıfta ne mi soğutturuyor? Kâr lezzetlerin vaktından iyir dağıdıp yok dedi da. Son 30 yaşına gelen vakti dağıtmanın lezzet alıyor. Şimdi yine okuyacağım mesela şunca mesela kendi 20'lik borum için tecrübende bunun yani kendi mesela gördük. Mesela şimdi 6. klasta çağrısını şu yapan diyor ya yallar otur yönetiyorum 6. klasta. Men fikrimce yönetiyor petermenden kayan çağrısını. Yallar ya çağrısını. Şu yapanını şu bir sapaktan pes şu yapanını düzeltmek için çağrısını yallar ya. Gölüm bilen görmüşüm bakan. Monya bolmadan kaydı yani. Men ne demek yani? Ne oğlumdan oluyor yani şu mektep öğretmenler. Şu var. Çağda da 5 yaşında oluyor. Tam mektep yaşında. Necesi ettirecek kolejin eden o. O zaman değerli seyret koyur işin eden o. Benim yani işin eden o. Yap. Koy depten buraya. Var ne mesela diyen men. Yanlış ediyen men. İşiyle mi adamı? Şimdi öz fikirmaydı. Näçe ýer ornaşdyrylsa şonça gowuş enlikle çağa. Mesela şimdi öýüş etmek meselesi var ha. Mesela sajyk diýen wagtda şu bir zatlar öýüp başarmanlar çağa. Edip görme bir zatlar. Bu diýil oýun oynamasyn, multik görmesin, gidip top oynamasyn, gidip dostlar bilen, oğlancyklar bilen ýa oynamasyn diýildi. Oň ýer başlamam ýer baş. Şu ýanky hukmane bolmalardan bir öýüş etmek enlik bolsa şu goýmak üçin
Bir şeyini iyi yerleştirmek. Bir, edip bilen adam var, o da çağın, yol başlayıp bilecek tadı var, onu öğretmen çağın. Men şunu ettim, başladım ben duyup görem öyle. William Glasser var, Amerikan pedagogların bir kitabı var. William Glasser. Şunu bir kitabı var, şunu şey diye bir çağın ıpkalı keşifleyen kişi başlanışım olur dedi. Bir çağın gelecekte bir işi başarmayacağını keşifleyen kişi başlanışım olur dedi. Neyden getiriyor onu? Tebe başlanışta çağacık burada 40 ya, 20 ya, kleyli ya, çek ya, yer ya, pol ya. Şunu diye çağdaşı duygu dönem öyle. Men şunu edip bile. Öğrenem olmalı. Şu burada ikinciye degen berler çağa. Haçın berler, ikinci kitle berler. 12 yaşta bir berler, 5-6 yaşta bir berler. İnni, sen çağa üç edip yönetmek dedi. İnni, yetütü metotlara, kayvide korkuz ya, kayvide tüycüvede çakalat verecek. Akitecek plan yerektip ettireyim taşın. O da doğru da. 7 yaştan bir şert koyup şunu istiyorum, şunu alarsın. Şunu istiyorum, şunu almaz diye düşündüm. Para korkkan uzak böyle. Şu öyle basit işlerden ne? Tabii küçük bir öğretmen ya da düşünülmek gerek. Bir hani çağrışımı düşünmeye diyen bu bakma yönü. Vaktim geçmiyor ünlü yanında çağrışımı aklını yeretmeli. Sen şu işini etmeyi hayatın çok gerek. Hiç ne öğrenmeli. Yani ertesi gerek olması bir yıl gerek. Şunu bir sonun çağın bu çağ olmalı. Yok olan aldım. Buram şu olmalı mesela için. Kağıdınıza geliyor ama mesela için. İkili kağıdı 3 koy. Şu kağıdını 4 koy. 4'lüğünü 5 koy yağlı. Hayşlar var ya da. Minamayla. Ağın. Hadi gelince. Şu kağıdı çağa başlasın. Şu 3'lüğü 4'lüğü 5'lüğü koy yapıyor. Çağa edip görsün başlasın. Ha ben tayarlandım. Yazdım. O cevap verdi. Boşu bakan aldım diyor. Duyuldu orasını diyor mesela. Hosarlığa araştırı olmasın. Araştırı. Bu bir kimde bir araştırı olmadı. Ben şunu başarayan mısın çağa? Birinci bilen öğrenen anam çağda dörete öğrenen anam borsa onu iyi geliyor da. Doğru da? Yönü hiç öğrenememiz hasına için diyecek ya kaka bu meydandan. Anam ben şunu diyecek. Oğlum şehit değilim şehit borsa. Birinci bir sohbetin sana söylemedim. Mümkün şey söylemedim. Eğer bağım sağladım mesela şimdi yine sarılan zihni sağlar o bolya kav yine tabi gelip oraya ben aydan sağ potansiyel bağlı zihni sağ. Ben hocam perbedim gelir. Ben onun tayarlık verin çağlarını, şu temaları tayarlayan, şurada düşünürdüm, şurada kalacaktır yani. Şu tapakta, şu çağa 5 alıp bilecek mümkünçülüğü var. Eğer şu çağa, şu tapakta 3 yağlı yordayla olmasa, onu diyen, temiği vermeli yani çağa. Onu en azından yani şu morun diye. 4-6 elbetteyle böyle aradı. Yani çağa 5 alıp bilecek mümkünçülüğü var. Ne için diyoruz yani? Ne için diyoruz da kanagatlı yani. Onda ne oluyor, ne ortaya çıkıyor, vakit geçmiyorum. Pedagogyan çağırma, yetişip pedagog mutaşib. Edamen yatıyla diyamam şeydi soruyor. Moğlum diye. Ne şekilde yapmış şu hali yani soruyor. Maksat 3 alıp halas olmak maksat. 5 almak da. Onun lezzetinden dağılmak. Yani çağır şu duygun yaşam ya. Sen görmekten egzamine geliyor. 5 alıyor değil. Öyle. Ne duygu? Sen şu duygun yaşamazsan o egzamine girdin 5 aldın. Bu egzamine girdin. İkilik üstü alın, lapın keşfedin oturdun. O ortadan depresiye girdin mesela için. Öyle. Şimdi son gülen şu dengelerle. Bu üstü alıp halas olma oluyor. Üstü bırak hata ediyor. Biz belki Kavri yurtlarına kıyali biz öğüş vermelidir, baha vermelidir. Sen ben sabahta çözmelidir. Şimdi o şu var, Instagram'da da dava canlıktan beri öğüş vermeliler. Hem mektepte çözmeli. Ne mi deyin? Trend bolan yerlere başında doğru değil mi? Şu kâr yerler. Mesela öğüş verme. Plan kitaptır öğüş verme. Test plan kitaptır. İşte katırlar içinde her şey. Doğruluk pay bulup bilir. Sanki. Yönü. Yani şarkı kılmadı. Eğer bir çağırdan zihni asılmak isteyen olsa. Özüne anamın dürümünü, özüne anamın kazanmak isteyen olsa. Çağırdan öyle küçüklüğünü bıraktan başarmanı öğrenmiyor. Mümkün. Yönü şu var mesela için. Çinler köp iş vermeli de absolut verme iş, ben yapıp iş verme doğru da men hasar edemem. Kava şey yağda oluyor. Kapak geçiyor. Şuraya verin yazın diye. Şuraya verin yazın. Şunu düşünecek diye mi? Şuraya ne diyorlar? Kitap dilini yazıyorlar. Benim şu yazarın adımızı iyi şey düşünüyorum. Şunu yani. Ha düşündük böyle. Son iş var ya yani. Yankı okuyucuyum. Yankı liste var. 2 liste yaptık etti. Tutuş koşuttur 2 liste. Meğer yani, ne çıkıp ettin yani? Bu arada yazayım edin mi diye.
Ya meşgul tamam böyle meşgul edin sorusu. Yuran tokwa esasda şutay deyip bilmediğim onu çok son kelime şöyle ya da akşam sen öyle. Na çaydan hadi ünlüde son. Seyrediyen sağ üç yer otur. Sen seyrediyen 2 saat yatır. Sen diýmesin mi? Oğlum gıydın bu näle iş oluyor ha? Bir kilistem öýş ýazarlar mı? Sana alo filat mı? Başta bak soracaktım. Bu ikilis ýazarma öýş ýapsyňyz çağa agrak bolmaz mı oğlum? Diýip sorajak da. İkilistem bu zat ýazarlar mı? Näme gerek? Bu çağa ýazyşyny arlandy, öwrenişini arlaýar. Demma şağa öňäse. Inni ikilistem ýazarma öýş bermek dogry däl. Çağa ýalmış düşünip duýan ene tawat ederdi sorar. İkilis näme ýazar? Bilmem öýş var diýär. Öýş bolmaly pikirçe bolmaly. Her gün bolmaly, her saat bolmaly. Onca edilişler, öýş bolmaly. Ýöne çağa özü bilen geçirmäne wagty bolmaly da diýjek bolan. Ýöne öýş bilen ondan daşar kurs, muzika, sport bilen ýöne ýygdyryp onu gysyp Herden bir ýagdaý bar. Käw ene sorlar. Çağın çerik çugas ýadyr ba. Yok mu muzikalyna gatla, yok mu futbol wa, yok mu kickboks wa, yok mu kursa bu repetitor wa diýip meni gollama absolut ýanýş etmekdim. Çağa maýor başy oýun. Ni bir eger de çağa kursa gidýän bolsa, eger de çağa kursa gidýän bolsa, bu näme diýmek? Şo bir medetden kösen ýaşaýarmy? Medetden şo bir medeti alyp biljek, rahat alyp bilmek mektepde. Doğru? Ya da yok. Mesela program yerlerinde bolupdylar. 2 şol çağa mektebe gidýän bolsa, şondan kursa gidýän bolsa, oňa repetitor gerek däl. Ýa-da tersine mektepden daşary repetitor tutulan bolsa, bir adam işleşýän bolsa çağa individual peýda hakda gurulajaganda da bu peýda edýär çağa. Kurs gerek. Oğlancık bolsam taşy, men ýördüm 6-njy klassdan başy voleybol gatmadym. Hep günaşy. Taşy sport gerekmi? Hikayede yok. Absolut gerek sport. Mümkünçe. Inni izine borsa da kanyapsın. 17 bunu yumurdum, ýa-da bunu ýalatyrym gerek ha. Men jogatsam men oýanýan komanda sportlar. Birek bilen komanda oýan sportlar. Taşy mena oýan. Ýa-da kömekleşmäni, kaptanlar ulgama, öwrünýär, jany diýär. Komanda oýa başlaýarlar. Komanda oýuny başlaýar. Taşy meni gollaýar. Furat üstelik görmüşüm. Sağa gatnaýan bolsa, suwa çekýän bolsa, onuň gollaýar. Ýöne şol orta ýol tapman bizne. Bu diýdigim aýdym sağdan bolsun, çepeçik fotogram çeksin, repetitoram bolsun, kursuda gatnasyn, muny bolmasyn da. Himmesi bolup biler ýöne, himmesi bir wagtda. Taşy men aýdym, eger çağamy 1-3-5 kompýuter gatnaýan bolsa, 2-4 aty gitmesin bir ýerden taşy meni. Bir kurs ýetipdiýän çağam. Bir sezon taşy. Ýöne şunu diýen, ene tahaş edýän. Bunun aşy mümkin mertebe bir saat otursun diýen. Öýşlerini gözlendirsin. O bu çepede ýaty bolsun mesela diýen. Eger ulrak çağa, ulrak hoşu, ulrak şodum da şuna diýen. Daşary dilinde orsça ingilisçe dokumental film görsün diýen taşy. Üçden ýetýän baglanşykdy. Görüldüğüne bağlaştı. Bir zat ýazmışda şu an. Çağlarda kitap okumak enine döretçek bolsa, ene taň özü okumaly. Doğru. Bar. Aýyny men misal bunu zokla işdi. 9-10 saat edarada oturan gelip bir kez çay içip televizor gören zaten oturup oğlum görür meni görüldü görür yani oturup kitap okumany ıskın galan ol. Eýsem diýen, baý maksadım ki. Onu seyretdiň adam menem taşym. Kiçik wagtda kitap okup başladym ýa-da benim öýde ýaşlym buňa kitap okuyan adamlar däl mesela. Az okuyan adamlar. Okan oturup yalan bolýar. Az okuyan adamlar gatlar. Şeýle bir ýagdaý bar. Kim mesela tabiatda deňde ala, onu teatr edýän atmosferada deňde. Moş mektepden daş töwerükde mektepde goşuwny ortaga çykan bolmakmy ýa-da molumyň özüni taşyn teatr edýän bolmakmy. Molumyň özü göre bolmakda söýüp ýokam. Ýaňa başda diýdi ýa, okumaýan molum, lütfüş garaşman diýdi, kene şoň getirecekdir. Birinji molum ýa hak görürler bolmaly. Birinji mysal. 2 bu adyken maglumatlar. Dinleyici okandyran moş işlendiler. Bir türlü neme wada teklipler amsaçy. Öýde kitap okujun bolmaklygyny başlaýan, çağa bilen gidip bir kitap satyn almak bilen başlaýan. Ýeňilje kitap bilen başlaýan, bir ertek okumak bilen başlaýan. Hatda 6 ýaşda, 5 ýaşda mesela çağa ýetmeden orty ertek okup bermek bilen başlaýan. Mesela başlatdyrma. Soň sowgat hökümini kitap sowgat etmek bilen başlaýan. Ýa-da gidip kitap satyn almak bilen, sen saýla kitaby
Sana kitap alalım bilen başlanıyor. Bile kitap okumak bilen başlanıyor. Üstüne kısa koşup bilecek adamız mektepte edilme zatları, mektepte öğrenme zatları başka öğrenip olmuyor. Mektepte öğrenmeli imene şeyler. Mektepte mümkün mertebe boş yaşayan sapaklarda ya da sınıf saatlerinde misal için ya da sapaktan son galip mesela 10 yaş yılında çağda kitap okutup kullanıyor. Mesela yani yok var. Demek için de tapat kılı durdur keletine gettiler. Benim mesela doğru pay bağdır. Yönümen yardımcı çeyenler hanımına kitap enliğini hükman ödüdürtmelik zaten. Ödüdürt onu işte zaten. Kitap okuyan çağların işleşme afattır. 5. laf olsun, 10. laf olsun tapadı. Kitap okuyan çağa bilen işleşme afat. Kemkelle atma, probleme çıkarma. Aydan razına sak düşünür. İdele kıran başkadır. Mitele teresi başkadır. Uca ütker çağa. Buraya tam kuştarakta durağını. Kulak kuştarak. Enni yönede men oğlum bilen ne dil tapşamak diye. Ne için diye. Oğlum sadece bir yumuş aydiyan ne oluyor. Sen plan yerde şunu deyiptin, plan yerde şunu deyiptin diye önkü göçümlerimi diye. Önkü aydandan diye göçümleri görüp diye. Neme diye. Önkü bir bol kaçanlar göçümleri kabul edip diye. Mağa karşı diye udarmayan diye. O. Kuşta atlattım onu çene nasıl püylen başladı, men neden klor başladı diye. İmene kuştum öyle adam deyin atacak fikirlenir yani. Kutuşku akıl spor böyle. Maslahat veren. Doğru mesela. Göçülme öğretmeni için neyse fikirlenen de hele. Matematikle bağlantılı var da o ne mi? Maslahat veren ölme. Yöne kuş öğrenip sonra stratejiyen çağırmak edemezsin. Ya sonra çıkıyor şeysin. O zaman orası geçiyorsun. Onu yine aydan zatlarını özün söylesin diye. Her aydan sözüm sana yine izah aydı geledi. Öğrenip gelen ne mi diyecek? Yanlışları öğretmendir. Men ölme biraz olarak küçük sınıflarda diyen yok mu? Mümkünçük kodu kuşta özün diye tabii. Fikirlemeyen, laflaşan nemeden bir yerde. Tehdirlenmiyor. Sinap'ın meşhur birleşen insanla bir zatların cemle varsam yine de tak duşurum kalktı tema kendine. Seminerlerimizden yani ilk geçtiğimde seminerlerimizde katlaştım. Seminerlerimizde bir aydan temalardan biri var. Ben belki kelamda yanlış anlamam mümkün. Moğolim medeniyeti dikeleyenem, medeniyeti dikleyenem. Ben belki yanlış anlamam kelam. Ben yine şu seminerlerimizde işittim mi kendine? Başka yerde işittim mi? Olur yani şu an. Onu Moğolim yani idealli Moğolim diye zat yoktur yani. İdealini bolmanı çemeleşen Moğolim değil bolmanı. Geçen meşhur bir kitap başladı Türkmence'den Banka'dan Grigor Petrov. Grigor Petrov. O meşhur Ahlarların diyarı. Ediliyor. Ahlarların diyarı. Finlandiya. Bu sefer Moğolimler çok iyi doğdu. Finlandiya oğullar için getirdiler şeyler. Elinde kitap. Birinizden anlatayım. Moğolim bolup işleyecek diyen bir adam. Men Moğolim olacak diyen adam. Birinci okumalı kitabım kaldı. Mene. Şu Grigor Petrov kitap. Ediliyor. Bir neçe kitap falan olur. Batı kitaplar, kalıcı kitapları Moğolim şeklinde bağlanışıklı. Çingiz Aytmatov'da var mı taşın? Gorki var mı taşın? Jod yardımın içine köpüğüne oğulaklar ben okuma kitaplarım. Men Moğolim işleyecek diyen bir adam. Ulluhanlar eğildi. Bir kumaşar. İstanbul'da taşın. Ağır yük götürüyor da mesela. Moğolim bir yan yükü Vatulluhan. Tutuş cemiyeti ama tutuş cemiyeti tehir ediyor. İş yani. Cemiyeti yetiştiren adamların biri. Ondan biz forum önüne gelsek ideal Moğolim bolma için köp vaat etmenim. Dinle şunu isteyin ideal Moğolim bolup ya şunu isteyin ya plan şeyle ideal Moğolim bolup bolya ya plançtan kitabı okudun ideal Moğolim bolup bolya deyip bir de var galiye var ram kafat bilmesi yönü gıdıklar şu izderli kemilleşme duyulduğunu özüne kazandırmam birinci. Okumalı mı hükman okumalı mesela. Men fikrimce birinci bilen pedagogla bağlanışı kitapları okumalı mesela. Pedagogla bağlanışı. Ondan maşallah atmışlarını öğrediyen, çağa televizyon öğrediyen, şunla bağlanışı
hikayeler, romanlar görüyorum. Mesela şu 65'te men bir käbir kinolarla gastan başladım. Imin moğol işen kinolar amsaç. Görülmüyor amsaç. Film görülmüyor. Benim ne men görüyorum? Tridiot. Mesela görülmürken mesela hem moğol şükürden görülmüyor. Mesela näme diyecek bolar? Adamlar ne ilişkişme? Yaşyfydy ne ilişkişme? Näme eteri görmüyor. Ondan özüňizde bir maksat bolmaly. Bol birinci, hukman bir maksadın bolmaly. Şu maksat etmek için näme edilmeli sanki? 2 plus sen kim diýen göralayan adammy? Hukman benim mevzu bolýan sanki. Ne sen göralayan şahsiýetler bagosy şu şahsiýetler näme edipdirler sanki? Dogrudan zatlar näme şolan böyle. Yanlış eden zatlar hem ondan görünmeýär. O da şonça dogry edeni üçin görülen şahsiýetler doğru değil mi? Şöyle näme edipdir, sen näme edipdirsen söýlen baglanşyk. Taş. Geçen olanlar okuşlarımız diskussiýa diýerlerdi. Ay planning diye 10.000 saatlik bir şey var planning işte 100 pat bir şey var. Nemeleri davat ne diýär ondan. Ben pat bir şey follower'dan tak. İzerleyen onu izerlemek şey izerlemek var. Sen ayda sen 10.000 kişiyi izerleýär amsaçy. Ýöne sen näçe kişi Palaysın tehir etti. Ne açıkça tehir etti. İlifin qoşuğu var. Poeziyadan bağlanışlı qoşuğu var. Şunu diye, sen qoşuğun hak diye, yaman niyetli adam fikirmen dönmeli. Yanlış şey olsun. Başı qoşuğu. İnni, sen oğlum oldun. Senin düşünceğin, senin gayratın, senin rahmetin. Yani yaman niyetli adamın yorulma, durmayan olsun. Başı olsun, 10.000 kişi, 100.000 kişiyi verlaysın sen. Niye mi ortaya? Boş köpçülük var adam. Boş. Şu o zaman bir cemiyette hadi mesela şu işvenlik taşıyırda hedkül mesela taşıyırdan bilim olma olsun cemiyet kuruluşu olsun tapa diyor. Moğolum değil yani düşünce moğolum işleşen moğolum işin adamlarım neme değil baran derece diyelim neme değil level diyelim. Şöyle ne ileride olsun şöyle cemiyetin ileride olsun. Moğolumda ne çok olursa şöyle çağırır mesela moğolum Moğolum ne ahlak arası olsun, moğolum ne dil arası olsun şeyle, moğolum ne görülür olsun, şu atrajın yani şeyle, serpikmedi, bu şu ütgüş böyle. Moğolum şu akıl etkin adam olmalı birinciden şu. Çok güzel. Şunun için sözü yaparsa duyan adam olmalı. Ondan şu nesle icalım olur ya şu nesle icalım olmalı ya da bak galiba koymalı ne yönü. Elbette tehir olmalı. Palajistik tehir olmalı. Adamı diye ömrüne diye onu bir yerde okudum mu? Adamın başına gelip bilecek en ol kudret diye kovma oluyor. Bu düşünmek o. Zaten kâvat okuşu sonra da moğolum siz diyordum abi. Öğret moğolum olamaydı. Ya ne? Öz hoğuzum bile moğolum. Özünüz hoğuzum. Hoğuzum moğolum. Gen adet sorun. Bizim patlayıncım. Ne olsa. Yönü men 10. fazla okuyamadım. Bir sürü moğolum olanlar. Men moğolum olsun gelirdim zaten. Demek men moğolum olmağımda men okan yerimde mektepte moğolumların o tehir bu. Bir tesir edemem. Bir ya da bir neçe. Değil mi? Şöyle tehir ediptir ki benim moğolum çok faydalıdır. O kâvat okusları değişti ya o moğolum olmalı erken vakti değişik buluşacak yani pişman olmalarına moğolum. Yine değişim motivdir. Moğolculuk bu kâvatın işte baklarım olmasa da diye. İn var şu tay. Bir okuşum moğolumdan bu tehir edilecek yer. Klas. Sen sahnayetçi yemek sanatı ediyen sen öz spesini nasıl olur biliyor musun? Bir, şunun tehirli ola. 2, o yüzden adam tercihim. Yani 50-50 şeyle mi ellerini? Sen okuçu dinleye sana soruya sen sabah düşünürüyen sen kafana 5 yıl bu düşünüyor, işte sen bu düşünüyor. Sen çıkansan şu mu sen kıllıkta lidermen ne okuçu? Kaltığı düşünüyorum. İkinci tarafa mı yankı taraf? Sen adam tercihim okuçu çemelekşin bu zaten. Okuçu koyun hormatın bu zaten. Yüzden tapa dönüyor. Yani William Glasser'ın bir teori etti mi yani? Hani başlamış moğolum ne terörlü kan. Çok tabım başında Emerson'ın sözü var. Emerson. Pedagog değil yani var. Okuçağa bolun hormattan başlandı. Pedagog değil yani var. Okuçağa bolun hormattan başlandı.
Çağanın uladım el görmek. Do. Sen okuja hormat koýanmysyň? Okuşun da hormat koýarsın. Ýöne sen başdan okuşyny hor görýänmiň, ony başy oýun pes kategoriýada görýänmiň, olaýan hormat däl. Häzir bu okuşylar ola kwat diýişen, okuşy taýagyny değişip bilersiň mesela. Sen ýakyny görä değişen şey, hemen şu değişip bilmeden mesela. Hakikaten temalarımız akılda. Okuşu şunu bilýär. Mol men bilen değişýär, ýa-da men oýny diýýäne mol men syýlaýar, men kimseden yok. Mol men olan hyly hormaty bar. Şoň şuna mol men men dialog men mol bar. Akyn okuşy bar mol gapyryp bir sorak biler. Barmaň çekilmez okuşy. Akyn sorak biler. Bu näden gelýär? İşte okuşy mol maratda, şu molundan gelýär. Hani dogry taşy. Birinji Emerson şerh okuşaban hormatdan başlamaly ýöne her mesele bar. Sen özüň şu meseleni näme hormat koýan bolmuş. Sen şu işini ýerinde bilýän. Sen özüň şu mesele şu hünäre hormat koýan birinji bilen. Sen bolmuşlyk hormat koýan. Evet, özüň bolmuşda. Sen öz hünäre hormat koýan bolsa, sen daşdorun dählen sen hünärini hormat koýarlar. Sen hormat koýan. Sen özüň hormatyň derejesinde sana hormat koýulýar. Onu da. Kâr mesele bolýar ki awatyn ahar getirýärler şonun başy diýem taş. Sen bolýar diýen morum hormatda man bilersiň diň dostlaryna tapakly bolmagy ahmagyny birinji özüň bilmem. Sen birinji özüň bilýär. Ondan soň beýlekde geçýär. Sen şu hereketim başgalar näsegmedikde birinji özüň bilmem. Sen birinji özüň bilmem. Ondan soň daşdyrynda. Hünäre çemeleşinden şoň ýa-da 3 tane edesin gelen zat şu an sen dinleyen önümüzde olan maksadımız diyelim 3 tane arzumuz. Bilen bağlış, finans bilen bağlış. Tabağı yok. Mesela şimdi ben bu kitaptan edilmesin geliyor. Uluhan kitaptan bolsun istedim mesela. Uluhan kitapxanamız. Birinci. İkinci. Sosyal taýdan adam görülen men mesela men bu molumşun daşından mesela top oynayan bilýän. Top bilen elbetde şu adam oynayacak. Şöyle Türkmenistan'da ingo voleybol oynayan geografi mogol. Türkmenistan'da ingo voleybol oynayan geografi mogol. Bu spor dalymy bolsun sebäbi. Spor ne? Spor zat. Öz sport zaly bolmagyny arzu edýär. Üçüncü bak kelime var. Yetip bilecek adam bolmak isteyen adam. Men bilen bağlanşyk diýip bolan. Eger men küçük bolsa şu nemeleri men gat biletim bilýän şu taşa ýurtlaryň bilim sistemalaryny. Imende gidip görürsün bilýän. Bilim sistemi gezip görürsün. Gezip görürsün bilýän. Ýerinde görürsün bilýän. Şuna teoriyada. Teoriyada. Imende ýerinde görürsün bilýän. Finlandiýany görürsün bilýän. Ýaponiýany görürsün bilýän. Singaporyny görürsün bilýän. Amerikanyny görürsün bilýän. Şol sistemada ýerinde görürsün bilýän. Okuyan kitapdan birlatlar. İnternetten kağıt habar görýän we telegram görýän mesela. Ýöne imende ýerinde görürsün. Mektepler görürsün bilýän şu. Näme köşkler. Ondan soň näme ýap hocam? Analiz başlaýandy. Şunya, şu plus var diýip bilýän sadece. Eşidenden mumuz görüngöz bilen. Şo bolýandy. Indi bizim naklymyza gelýär-de, oşgoda geçýär ýöne. Göz bilen görmek başlaýar. Soň şu ýa-ki nikahat görýärsen başlaýar. Top üniversitede şeylemi? Yine başlaş bilimde plan yok. Birinci plan, ikinci plan, üçüncü plan. Ya yazılan şey teredyen, internette teredyen. Şu bilim sisteminde yerini görürsün böyle. Neye mi öğretiyorsun? Mesela geografya neye öğretiyorsun? Mesela mektepte istedim kabinetim olsun, geografya kabinetim olsun. Partan sınıf olsun kartı. Partan sınıf aynı aşağının kartı olsun. Yani partan olsun şunları öndürülüyor. Olsun yapasın. Partan şu aboyda öndürülüyor. Yok eminim partan karttan boyuyorsun aynı olacak mesela. Okuyup oturanına aynı aşağının kartı durmuş. Dünya kartı, fizik kartı, Türkmenistan kartı mesela. Şunu ödüm sana ürünü seviyorum. Dünya kartası adamın dünya arasında tesiri getiriyor adam. Olunca olmasa başlıyor. Adamın sen harfi ödülüyle öğreniyorsun sana. Ben kendim gördüm. Ben telekeçlerin zatlarını kevat kurup mehmançılığa varamda idaralığın zatlarını kabinetinde ya da edara giren yerine ullokan dünya kartası nasıl koyuptu. Kendim gördüm. Atken gördüm. Yine şey ne maksat adam bilmez yani.
Benim şu fikirden taş men diýen eger mümkin bolsa mektebimizde her klasda bu dünya kartasyny Türkmenistan kartasy goýmak isterdim. Her klas. O belki adamın gözetiminin geçecek yerini öňüne maksat edip koyanlar. Bilmiyorum aklımda mesela dünya kartasy şimdi gerek mi olur mesela. Dünya kartasy goýmak isterdim mesela. Her klasa bolsun. Bu Türkmenistan kartasynda şu bolsun isterdim. Uluca. Ulu. Hem etrafdan hem geografik Türkmenistan her bir administratif nohod görünsün, şu fizik kartasynda dağlamy, seharatly şölemi görsün, çağırsın. Şonu çağırıp grup öwrenmek ýa-da beýle bir minimum tutýarsak, minimumdan başlaýar. Impes şekilde misal berýär. Has ulrak düşünür misal için. Has ulrak. Näme demizde şu çağa, şu klasa, şu kabinete girenler, şu kabinet sisteme girenler alqalar çağa, näme öwrenip misal için. Mesela globus misal için. Bolsa. Her klasa, her kabinette bolsa misal için. Ýöne koýdy hatda ýöne diýjek bolan mesela kompas bolsa misal için. Mesela hatta koýna kompas bolsa misal için. Diýjek bolanlaryň bäri öz spesini öğretmek üçin elimde näçe material bolsa, şonça çağa täsirlenýär. Bu da şoňa baglanýar. Näçe o material bar bolsa sen aýdaly kartalar bolsa, köp kartan bolsa, gerek bar atlasdan bolsa misal için. Gözüňe çykýarsana, tapyp oturupdyr aýdaly. 10 minut ýaly wagt bar jana. Fen her parta bir stol, her parta bir jurnal, bir globus ýa-da bir atlas ýa-da bir şunýaryň taşyn dünya kartasy ýa kitap berýär. Çağa mektepden daşdyr başlar geografik materialdan gyzyklanýar, öwrenýär birden. Приятно. Ýakmyllar adam. Mesela şonýa taşyn bolsa gowy. Şeýle onu sözümiň soňuna ýa-da aýdan 2 kitabymyz bardy. Ya 3 kitap bardy geçdi. Şonu gaýtdan azak geçsek dinleýijilerimiz üçin üns berýärler. Şu kitaply mesele men öz podcastymda diýdim de Türkmençe bereselerinden okumalar 30 kitabın sany o men de diýdim ony. Ýazyp men poçtadan uratdym ýa aýdan 2 kitabyň adyny. Kitap aslında ken, men birinji kitap Malcolm Gladwell ýa-ni Outliers. Grigor Petrov. Strana belych lili, Aklarlar diyar. Şişe William Glasser'ın kitabı. William Glasser bu başarılıklı mektep yanlış mı anlatsam ya da başarılı olmayan, başarısızlığı olmayan mektepine biraz var. Başarısızlığı yok. Şu mektep o. Hanyar kitabı. Korpatolu hanım. Neşir Milavan'ın kitabı. William Glasser. Başarısızlığı. Bu kitapken imenle kitaplarla bağlanışıp, pedagoglarla bağlanışıp kitapken yönü şurada attığı etilen kitaplarımken diyecek olan. Şunun için içinden hafif tesirler okuyacak oldular. Yani benim fikrimce şu olmadı. Taşın şunu falan vereyim yadında. Şunun yani bir seminer tayarlama oldum. Ondan sonra şu seminerden bağlanışıp, tema ile bağlanışıp kitap böyle yapıyor. İstiyorsan kitap taptım. Şimdi ne mesela istiyorsan kitap okumalı, risavat okumalı. Şunun içinde mazmun almalılarını, yani seminer ulanmalı da belli maddeler attırma. İyi bir kitaba başladım oyun. Kitapta okanlardan şu bir laflar da aytan yani. Nimenemiz taşlaytan kalan birinde böyle şu açında başlar taşlamadım bunun beyneyim. Kitabın sonunda bir tane daha öğrendim. Ne? Taşlamadan şunu öğrenmeye mahrum oluyor. Ediliyor. Kitabın sonunda diye aktı. Tapak geçip kış bolamadığından sonra diye tapaktan sonra hiç vakit diye kim düşünmesi soramam diye. Kim düşünmedi? Bir soramam. Ne yapsın? Siyasi ya. Okuş varken bunu ötesene. Ben şunu düşünmedim. Herlerim düşünmedim diysem herkim bana seyreder. Bana tam tıklayırlar. Soramayın. Düşünmediğim adam kalsın şu. Diyen okuşu var da. Başın yana okuşu. Hatta okuçular başın yana. Näme teşe okuşu eğer yaltanmasa sapaktan sonra girip canlı soruyor ya da başka soran şu. Doğru mu? Doğru. Näme diye bile ya. Kim düşündü diye ama. Kim düşündü sorama. Kim düşünmedi diye sorama diye. Niçin gaytalayın soruyor. Nimenem geografi okuşun bilýändir. Dost kaçırýan, karta çürýän, sifirler ýazýan, san ýazýan, at ýazýan, strokalar wagtda çürýän. Tapak düşünüremdi. Dostkan doldurýan. Inni gözüme tanına. Dost kaçırmadım.
karta we şekilleri we strelkalar we sanlar, maglumatlar, kilometrler we derýa boýunda bir moş bir dağın beýikligi we moş bir gysy ýazyp goýulyp durmasa üçin kim düşünmedi? Borçysynda. Emma do sagolojik mizin gaýtaran ýaman. Molmuş 2450 kilometr diýdiňde. Ha bu almylaryň özüni diýär. Şakylajyn. Sebäpden şart geçýär, şartdan gurlaýan. Onda molmuşlarda bir gat reýsolyp bädäme sol döwletmasa ha şunu plan söýdi. Men reýsolyp bädäm. Şu doglaýdy, emma ýa reýsolyp bädäm ýa-da çekimsiz düşür ýa-da mesela. Kim düşünmekde? Niýsini gaýtalar? Logist bak bir kitap oturdum. Öňünde kim bilen şu taýdym. Şu bir zatda gaýtylýapdyr. Kopyasy köşürtdi ýöne. Soňra şu maglumaty berdi ama şu adam sen nazar oýnaýar şu. Kim gaýtalar, kim düşünmekdi sormaly. Niýsini gaýtalar diýip soram. Ne olur boljak bar. Sirap molim men minnetdarlyk bildiren dinleýijilerimiň adyndan, öz adymdan podcastym dinleýänler esasen eger molim bar bolsa, molim bolma arzu eden bazı köp zatlar öwrendir diýip umid edýän. Bu elbette temakan. Ýene tak duşur. Men şey dedim onu mağazan pasolunu ilkinci duşumuz yani son duşumuz bolmaz dedim oyun pasolunu interviewda son 2 hafta sonra misiniz kutorda izin ayt. O yarazat bolmazı umid edýän temakan silap molim esasdan şu wagtlar ýazgan şu. Aýdar demek näçe wagt buluşýar. Şu wagt ingimaty zatdan pully satmak bolna dogry. Pully satmak bolna birinji zat. Wagt tutady pul ölçek bolýan wagt ölçek bolmakda ingimatlarymyz näme wagtymy sarf edýäs. Şu sarf edýän wagtymyz dinleýiji şu wagtyny giderip şu dinläp eýerde bir zat öwrenýän bolsa, oňa bir palajisy taýdan täsirden bolsa, oňa ýeter zat ýok. Gowul. Şulardan wagtyny boş geçirmeýänlerdi. Esasda şu men pikirimçe galy versedine meýdinam görüler ýa. Eger palajisynly reaksiýalar bolsa, most ahwal olur, ütgüş geňin aýhy olur, gelmäsman bolýar. Başardığımızın jogap berjek bolýar. Sana düşündüm. Sağ olsun. Minnettar.